Magtymguly Pyragy, Görgeç Resul. Düşdi bir hoşluk jahana, Hazretiň görgeç, Resul. Sernagun boldy senemler, Lemgatyn görgeç, Resul. Külli älem boldy ykrar, Haýbatyň görgeç, Resul. Ruhy zulmat boldy, Röwşen aýatyn görgeç, Resul. Tapdy dowzahdan aman, Söhbetiň görgeç, Resul. Sen ki geldiň dünýäýe, Butlar bölündi sernegun, Artdy yslam şöhraty, Kapyrlar oldy hem zebun. Hem Ebu Bekir, Omar, Osman, Çüý bolgaç rahnemun. Boldy kapyr set saňa, Ismi mukrin mü'minun. Iki dünýä boldy hoşnut, Rahmetiň görgeç, Resul. Hormat ile Hak salam bergen, Safiulla kimin. Älemi gark eýlegen, Nuhy Nebiulla kimin. Gökde Gün we ýar bolan, Isa Berihulla kimin. Nije müň pygamber, ol Musa Kelimulla kimin. Galdylar haýratda löwläp, Hylhatyň görgeç Resul. Ol şebi magraç habar ýetgeç saňa magşukdan, Arş-pereş olmuş tejelli, çün munuň dek şowukdan, Bu mukarrepler besi bibähredirler bu zowkdan, Hem besaty gurp üze bardyň, oturdyň fowkdan, Goýdy diş barmakda munlar gurbatyň görgeç, Resul. Döwri sabukda ötenler, ýar jemalyň, çün anyň. Gerdişi şanyňa galan mutakakadyrlar ýagyn. Gullugynda gün hyjalat içre galmyş hem zemin, hem pelek üzre melekler diýdiler, Set aperin, bu makam agla bile bu hümmetiň görgeç, Resul. Ýa Habiba, yşkyň ile tende janym suz ede, Gün ýüzün hak döndüre, bir aýry meýil ruz ede, Erte magşar älem ählin 120 koz ede, Isteýe nar-u sakar ymmatlaryň mahfuz ede, Dep ola nar-y jähennem haýbatyň görgeç, Resul. Hamdyňa tiller gururlar, Aşru pereşler aglady. Bi dahan-u bi zyban, Otlar, agaçlar aglady. Eşk aýyn joşduryp, Bu dag-u daşlar aglady. Ýedi gün Käbe daşynda, Gurt, guşlar aglady. Aýdýar Magtymguly, Bu purkatyň görgeç, Resul. Magtymguly Pyragy, Emre han geler. Amalan salyhan, ýagşy amal kyl. Bir gün saňa rowan Emre han geler. Ezraýyl geliban, sykar aýakdan, agyz tarapyndan Aziz jan geler. Ömrüň ahyr bolsa, tenden jan gider. Jan durmaz, daýanmaz, seni terk eder. Ogul-gyzyň munça ah-waý eder, surat ýatar, ne gulaga üýn geler. Janyňny guş goltugyna salarlar. Suratyňy. Ýer öýünde goýarlar. Men Rabbiň diýip, müňkür, nekir gelerler, Sowalyna jogap ýaman kyn geler. Amanat, hyýanat, bermeseň karzy, Eda eýlemeseň sünneti, parzy, Müňkür, nekir urar ol otly gürzi, Agyzdan, burundan gara gan geler. Tutawer buýrugyn, eý, Magtymguly, Jäht eýle gün-günden, eý, Magtymguly. Dynçlyk kylma munda, eý, Magtymguly, Gabyr içinde saňa işler kyn geler. Magtymguly Pyragy alnyňda Ne günüňe şat bolar sen, adamzat, Sansyz hatar, ahu, zarlar alnyňda. Niçik takat kylar bir muşt toprak Ýedi dowzah atly narlar alnyňda. Biwepada bäş gün bolan şadyňa, Aldanmagyn, ol gün düşer ýadyňa. Taňla onda, hiç kim ýetmez dadyňa, Gabyr, lahat diýen darlar alnyňda. Biler sen, biwepa, ygtybaryň ýok. Ýaman iş kylmakdan özge käriň ýok. Eý, bigaýrat, namysyň ýok, aryň ýok, howpy-hatar bişumarlar alnynda. Zerre-zerre, bir-bir sorsalar hasap. Rusyýa şermende berer sen jogap. Istär seni bermek üçin gyn azap 100.000 sansyz hyrydarlar alnynda. Eşit bu dem, eger bolsaň gaýratly, Halyň bolar günbe-günden haýhatly, Çakaýyn diýip, oturypdyr haýbatly, Bugra kibi uly marlar alnynda. Gapyl bolup, emri magrup etmeseň, Bilip durup, dogry ýola gitmeseň, Ahyrýet ýaragyn munda tutmasaň, Peýdasyz puşeýmin zarlar alnynda. Magtymguly, neçüýn gapyl ýörer sen, Bibaka dünýäde täki durar sen, Nije söwda bar başyňda biler sen, Syrat üzre intizarlar alnyňda. Öýler görersen. Panydan bakyýa barmaly bolsaň. Tüýnüksiz, gapysyz öýler görersiň. Namaz kylmaý, bigam ýatmaly bolsaň, tamu dowzah atly jaýlar görersiň. Özüňe dost bilme pany dünýäni, Ýalançda gazanmagyn günäni, Baş atyp, göz gypyp, etme zynany, Gabr içinde çygyr, waýlar görersiň. Namaz bile bäş işiň jaý etgin, Toprak birle öz köňlüňi taý etgin, Muhammet zamundyr, şunda waý etgin, Aždarha. Mar atly möýler görersen. Terk eýlemäwergin bäş wagt namazyň. Gör içinde egsik bolmaz owazyň. Gyşyň eda bolup, tükenmez ýazyň, Aby Köwser atly suwlar görersiň. Ol iki çeşmiňi gözüňden akdyr. Ýoldaşyň imandyr, Ýaradan Hakdyr. Menziller yrakdyr, ýollar uzakdyr. Ýaşmaz günler, batmaz aýlar görersiň. Bir gün zaýa eýlär asman, zemini, Derýalar gark eder suwda gämini. Iller beýan etsek ýedi tamugyny, Içinde zekatsyz baýlar görersiň. Säher turup tiliň senalar sana, Açlara nan berip, ýalaňaç dona. Rahym ýoldaş etse seni imana, Behişdiň içinde toýlar görersiň. Asly käri gazanyňda, aşyňda, Perişdeler oguşarlar daşyňda. Hüýri gyzlar gelip, durmuş gaşyňda, Lawly-jowahyrdan şaýlar görersiň. Bende Magtymguly, çagyr Allany, Azazyl şeýtana berme pelläni, Nesip etse, jennet içre hülläni, Münseň, Byrak atly taýlar görersiň. Berdinazar Hudaýnazarow. Giç bolar. Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň, depesine täç bolar, Dirilikde aýdyň, dirikä sylaň. Kim bilip dur, bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowy diýiň, entek dirikä. Gerek ýerde ýyly söz bir güýç bolar, Hökman ölerine garaşyp durmaň, Kim bilip dur, bir aýdan soň giç bolar. Ýagşy sözler gaýnap, ýürekden çyksyn. Şol närseden bärde çyksa hiç bolar, Gollaberiň bir-biregi söz bilen, Kim bilip dur, bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýuň, alkyş alyň, adamlar! Alkyşlynyň işi rowaç bolar, Erte tapylanok bu gün göreniň, Şu gün çoýuň, erte belki, giç bolar. Sahawatsyz ömür, gury bir töňňe. Sahawatsyz ömrüň soňy puç bolar, Sylaň bir-biregi wagtyňyz barka, Mümkin, ýene bir sagatdan giç bolar. Magtymguly Pyragy, Mar çykar. Eý ýaranlar, ahyr zaman bolanda, Bäş kişi diýip, haraş atly mar çykar, Munda ýaman ýolda gezen gardaşlar, Magşar güni anna ýer dar çykar. Baldandyr, süýtdendir akan bulagy, Müminleriň biraw bolar ulagy, Ýäjüj-mäjüj ýere düşer gulagy, Dostum, beýle nyşanaly har çykar. Dünýä bilen. Dinlerini bozanlar. Gyýbat sözläp, ýalan, günä düzenler, Nämähreme nazar salyp gezenler, Munda gözli bolsa, onda kör çykar. Kapyrlar daşlar ýygar serine, Aly Hatam çykmaz jennet töründen. Waý ymmatym! diýip, turar ýerinden, Magşar güni Resul atly är çykar. Magtymguly, bu ýollardan çykmagyl. Düzülgen rabatdyr, diniň ýykmagyl, Üzülmez töhmedi boýna dakmagyl, Haka dogry gelen, belki, şir çykar. Garoglan Hojam şükür aýtak, ötdi dünýäden, Iliň döwletine gelen Garoglan. Är öwezin alyp, gedadan-şadan, Söýünhana aga bolan Garoglan. Gowşut gelip düşdi ýaman päl bilen, Gaýdyp yzyn tapdy zebul hal bilen. Duşmany tyg bilen gähi al bilen, Bir lahzada nabut kylan Garoglan. Hojamyrat batyr çykyp meýdana, Owal hemra boldy Garoglan hana. Her haýsysy müň göründi duşmana, Resul keramatyn kylan Garoglan. 100.000 tümen her söz çyksa dilinden, Şahydym çoh erer türkmen ilinden, Ýüz yslam balasyn kapyr golundan Bir söz bahasyna alan Garoglan. 100.000 gandan abat saçakda synar, 100.000 esse rehmet asmandan iner. Kimseler don geýer, kimse at müner, Dünýäniň öterin bilen Garoglan. Hiç nobat ýetmesin namart goluna, Serim pida bolsun merdiň ýoluna. 72 millet adam ogluna Ady-owazasy dolan Garoglan. Din-yslam ýolunda bagyr dagladyp, Kapyrlar kaddyna gara bagladyp, Nepes diýr, ganymy zaryn agladyp, Tagtynda şat bolup, gülen Garoglan. Magtymguly Pyragy ýaýlary bardyr. Gonar mundan, aňlamazlar göçerler. Kirşsiz gurulan ýaýlary bardyr. Ýakasyz, eteksiz bir don biçerler, Işiksiz, tüýnüksiz öýleri bardyr. Ahyrýet öýüne eltip salarlar, Hak rahmet etsin diýip, doga kylarlar, Men Rabbyň diýip, müňkür, nekir gelerler, Jogabyn bermeseň, waýlary bardyr. Etmişiň köp bolsa, ýer seni gysar. Süňňüň lerzan urar, ýüregiň towsar. Sagyňdan, soluňdan ot, ýalyn öser. Binamazyň şundeý öýleri bardyr. Esfele safilin aňa derkardyr. Şeýtan anyň üçin köp medetkärdir. Jähennem diýen bir dowzahy bardyr, gyýbatkeşiň anda jaýlary bardyr. Niçe gündür haramylyk yzlaýyr, Tapabilse, pynhan ýerde gizleýir. Ogry güňdür, Mal eýesi sözleýir, Sijjin Weýl atly jaýlary bardyr. Göre bilmez gardaşyny, ilini, Geçe bilmez anna syrat ýoluny, Tamşana-tamşana çeýnär tilini, Ferda kyýamatda waýlary bardyr. Bismilla diýip okyp, Kurany Ýasin, Köňlüňden çykarma Hakyň senasyn, Magtymguly, Hak geçirgeý günäsin, Jennetil Mäwa dek jaýlary bardyr. Sen meniň, eý-ä kazyül-hajat, Puşty-penahym sen meniň, Syrym diýrge ýok kişim, Adyl güwähim sen meniň. Hiç haýyr-tagat ýokdur, Dergähe ruý-syýadan, Sansyz jürmi-günä birle, Öter ýüzügara mundan. Küpür ile hemsohbet oldum, Gije-gündiz, subhy-şam, Kylmadym roza, namaz, Ömrüm geçirdim zül-keram. Kylmadym hiç bendäge bir ýagşylykdan zerre dek, Ýa Rab, ol gün Rusyýa niçik bolar, haly netek? Gözlerim gözläp gözel, diller mydam gyýbat bilen, Nebs şeýtan erkim aldy köp ukubetler bilen. Dünýe şahy bir günä kylsam, azap eýlär maňa. Sansyzym jürm ile ýa Rab, men niçik bargam saňa. Köp hatalar af edip, ýowmul jeza bendäm diýgil, Ol Resulyň haky üçin lutf eýläp gulum diýgil. Bendeden zaru tazarru birle ýalbarmak erer, Nepes diýr, ol kerem känden afle ýalkamak erer. Gadyr gijesi. Musulman doganlar, eziz gardaşlar, mübärekdir biliň, Gadyr gijesi. Rahym, Rahman bolan Kadyr Allanyň sowgatydyr bize Gadyr gijesi. Allahym bu gije Gurhan indirdi. Älem-jahan nury bilen doldurdy, ýer ýüzüne meleklerin gönderdi, aman-esenlikdir Gadyr gijesi. Mukaddes Gurhanda waspy edilen, süreleriniň birine ady seçilen Beýik Birbarymyz Rahmeti bilen gurşaýar älemi Gadyr gijesi. Gadryn bilenlere bereket ýagdyr. Bilseňiz, müň aýdanam haýyrlydyr. 30 müň esseden sogap beriler her bir haýrymyza Gadyr gijesi. Hezreti Aýşe bile otyrdy. Eý, Allanyň Resuly! diýip sorady. Nähili dogany edeýin diýdi, eger biljek bolsam, Gadyr gijesi. Allahym sen köp bagyşlaýjysyň, Allahym bagyşlamany söýersiň, meni bagyşla diýip doga ediň diýdi Serwerimiz Gadyr gijesi. Tirkiş aýdar Kadyr Alla, ýa Jepbar, aýyplary örten. Keremli Setdar. Rahman sen, Rahym sen, Gafur Gaffar. Bagyşla sen bizni, Gadyr gijesi. Magtymguly Pyragy, Aglaşmak bardyr. Nadan köňlüm, bu ne, şat olup gülmek. Taňla gün gam geler, aglaşmak bardyr. Akyl erseň, älem ählin söýmegil, Bipaýandyr aýra boluşmak bardyr. Dostlar öser bir gün ajalyň ýeli, Hazan urup solar ömrüň ter güli, Aziz jana ölüm urar çeňňeli, Aýlanyp-aýlanyp ýazylyşmak bardyr. Ýer ýutar bir güni kaddy dalyňny, Hakdan özge hiç kim bilmez halyňny, Ýelip-ýugrup ýygan dünýe malyňny Bir-bir hasap edip paýlaşmak bardyr. Baky ýurda il-günüň gondylar. Ýedi gadam urgandan soň galdylar. Rebbiň, Nebiň, diniň ýene kim diýerler, takat edip jogap alyşmak bardyr. Men-menlikdir bar adamyň hyýaly. Taňla mälim bolar hemmäniň haly. Mizan terezige salyp agmaly. Hyzan, şeran, azm kylyşmak bardyr. Taňlagyn kyýamat, magşar gurular. Gul, goja, pil, peşe barabar bolar. Yns-jyns, jan ähli, hemme diriler. Şa alyna hasap alyşmak bardyr. Dostlar, bardyr Syrat atly bir güzer. Müňýyllyk ýol bolar, ýoly serbeser, Gyldan inçe, gylyçdan tiz keser, Müň ýyl inip, müň ýyl çykyşmak bardyr. Magtymguly, şol howplardan ötdüňmi? Iman tapyp, myradyňa ýetdiňmi? Ýa-ha jennet içre mekan tutduňmy? Ança titräp, haýran boluşmak bardyr. Gadyr gijesi. Musulman doganlar, eziz gardaşlar, mübärekdir biliň, Gadyr gijesi. Rahym, Rahman bolan Kadyr Allanyň sowgatydyr bize Gadyr gijesi. Allahym bu gije Gurhan indirdi. Älem-jahan nury bilen doldurdy. Ýer ýüzüne meleklerin gönderdi. Aman-esenlikdir Gadyr gijesi. Mukaddes Gurhanda waspy edilen süreleriniň birine ady seçilen Beýik Birbarymyz Rahmeti bilen gurşaýar älemi Gadyr gijesi. Gadryn bilenlere bereket ýagdyr. Bilseňiz, müň aýdanam haýyrlydyr. 30 müň esseden sogap beriler her bir haýrymyza Gadyr gijesi. Hezreti Aýşe bile otyrdy. Eý, Allanyň Resuly! diýip sorady. Nähili dogany edeýin diýdi. Eger biljek bolsam, Gadyr gijesi. Allahym! Sen köp bagyşlaýjysyň. Allahym, bagyşlamany söýersiň, meni bagyşla diýip doga ediň diýdi Serwerimiz Gadyr gijesi. Tirkiş aýdar, Kadyr Alla, ýa Jepbar, Aýyplary örten, keremli Settar, Rahman sen, Rahym sen, Gafur Gaffar, Bagyşla sen bizni, Gadyr gijesi. Özi behişdiň. Gökden ýokardyr, arşdan aşakdyr, Eý ýaranlar, orny özi behişdiň. Hezar müň nagmasy, 100 müň mukamy Daýym guruglydyr, sazy behişdiň. Hydyr ýaşyn rozy kylsa gezmäge, Dawut kätipligin berse ýazmaga, Gije-gündiz bolsam şährin düzmäge, Müňden biri aýdylmaz sözi behişdiň. Derwüş düýşde görüp bolmuş aşygy, Gyzyldan gaýrylmyş ferşi, işigi, Älemi gark eýlär nurdan yşygy, Eger bir açylsa ýüzi behişdi. Kelam içre okyp, aýdar mollalar, Gullukçy ryzwanlar, ençe şelleler, Murassa halkalar, Näzik hülleler, tükenmez nygmaty, näzi behişdi. Şerhini aýtmaga agzym, dilim ýok. Hak özi häkimdir, jebir, zulum ýok. Gaýgy-gam ýok, garrylyk ýok, ölüm ýok. Aýrylmaz, sowulmaz ýady behişdi. Ýüz şerbetden majun bolup gatylan, Gara saçlar ak topukda çatylan, Guraban, turaban, täze ýetilen, Sypanar, sallanar gyzy behişdi. Münüp seýran üçin biraz atlary, Günbe-günden artar köňül şatlary, Laglu-ýakutdandyr bolan zatlary, Hiç bolmagaý gerdi, tozy behişdi. Bişgeý, elwan, el degmeýen aşlary, Gudrat bilen bir ýan bolup göçleri, Taý geler dünýäge dirhem daşlary, Artykdyr her ýeten çizi behişdi. Her nobat müň dürli şerap içilen, Almaz, hünji, ýakut, dürler saçylan. Reňbe-reň bihasap güller açylan, Müşki-anbar kokar, ysy behişdi. Hak kabul eýleýip, dostun, agýaryn, Hasyl edip, herne, maksadyň baryn, Görsedip ol günde halka didaryn, Budur müminlerde razy behişdi. Magtymguly, waspy gelmez dillere, Dile gelse beýan etsem illere, Ajiz bendelere, asy gullara, Ýa Reb, özüň eýle rozy behişdi. Magtymguly Pyragy gidip baradyr. Dostlar, bu dünýäge ýokdur ygtybar. Kimse gelip, kimse gidip baradyr. Hoş geçer kimseler, kimse har-zar, Gara ýer barçany ýuwdup baradyr. Kimseler garrydyr. Kimseler ýaşdyr, kimseler towanger, kimse gallaşdyr, Magşar sary bargam bir ulug güýçdür, Keýnimizden ajal ýetip baradyr. Pelek bir bakgaldyr, dünýä bir bazar. Kimse ýagşy ýolda, kimseler azar, Kimseler Allany bilmezler hazyr, Kimse Hak buýrugyn tutup baradyr. Kimseler bagşydyr, kimse molladyr, Kimsäniň tilinde ismi Alladyr, Küllisinden ýat Alla öwladyr, Kimse şeýtan sözün bitip baradyr. Magtymguly, Umyt etmek Hudadan, Ýalbarmak gedadan, Ýalkamak şadan. Nefhi ýokdur, kim saňa masewelladan, Kimse günin, kimse ýatyp baradyr. Magtymguly Pyragy Döwletalynyň Sünnüýe sütündir, kapyrga setdir, Çalsa tygy tizi Döwletalynyň. Älemde dessandyr, illerde hatdyr, Söhbet içre sözi Döwletalynyň. Sözler pent bolup, galdy dillerde, Pakyrlar penahy ýaman günlerde, Yrak ülkelerde, ýakyn illerde, Dost duşmany razy Döwletalynyň. Çoh jahan seýr etdi ömri bolynça, Ýaradan ýok edip ýere salynça, Ýalançyda ýaýlap täk ölinçä Sowulmady ýazy Döwletalynyň. Har geçmez her kimni mydam istese, Takdyrdan daş çykmaz geňeş taslasa, Bürgüt deý alardy laçyn beslese, Şir alardy bary Döwletalynyň. Agyr uruglydyr hem beýik illi, Köp ýygylsa meşhur, äleme belli, Meýdanda gylyçly, diwanda dilli, Ýüze taýdyr özi Döwletalynyň. Dileg etse, doň daşlar erider. Gazap etse, hökmi daglar ýörüder. Güneşden göwherdir, aýdan dürüdir, Pelekde ýyldyzy Döwletalynyň. Sansyz ile serkerdedir, soltandyr. Jeň ýerinde jellat, belki arslandyr. Menzil mesjitdir, ferşi diwandyr, Gijesi, gündizi Döwletalynyň. Temennasy ýerden asmana deňdir. Bişe-de babyr, dagda peleňdir. Gämige labyrdyr, derýa näheňdir, Her ýan barsa özi Döwletalynyň. Naçarlaryň eňreşerler sag-solda, Hiç biri bolmady derdiňe dalla. Bedew bagda galdy, ýoldaşy ýolda, Diýinmez habary Döwletalynyň. Magtymguly geçdi dünýäde deňsiz, Törelikde taýsyz, ärlikde eňsiz, Pygamber peýsizdir, Süleýman söňsüz, Şoňa meňzär yzy Döwletalynyň. Magtymguly Pyragy. Köňlüm. Oýan haby gafletden, Ajalsyz ölen köňlüm, Umyt üzüp älemden, Dergahdan dilen köňlüm, Mert gerekdir almaga, Bu garyp galan köňlüm, Düýpsüz derýaýa düşdi, Görende gülen köňlüm, Jan pany, jahan pany, Kepene çolan köňlüm, Söz bilen için egser, Gabz olup dolan köňlüm. Alymlar sözün diňle, Nesihatyn al, göter. Tur Hakyň dergähine, Mynajat kyl, gol göter. Riýazatyň ýüküni, Arkan ýüpün sal, göter. Bu iş merdiň işidir, Merdana dur, gal, göter. Kämil aýagyna baş goý, Ýalançydan el göter. Toba kylyp, bir piriň Topragyna bulan köňlüm. Yşkym bardyr Mejnundan, 60 esse zyýada. 40 ýyl kuwwatym bardyr, Ders aýdara Perhada. Ýüregim ýakyp oda, Hojama barsam dada. Kerem derýasy joşup, Ýetirgeými myrada. Galsa köňül tapylmaz, Çyksa bu jan dünýäde, Mert gerekdir almaga, Bu garyp galan köňül. Säher turup, doga kyl, Ämin diýsin perişde. Ne bardyr gapyl ýatyp, Bihuda oturyşda, Mülki-jahan tutdurmaz, Eýleseň müň serişde. Abdal örtüsin geýip, Git diwana, garyş-da, Ýogsa, galar sen tenha, Sergeş deý gamgeşde, Aýgan sözüne pyglyn Bolmasyn ýalan köňlüň. Magtymguly, noş etdim. Gam badasyn iki tas. Üç içere ragbet ýok, Çün jandan boldum halas. Serimde sansyz söwda, Işde waswasul hannas. Geliň, bir tedbir eýläň bu derdi, Eýýül hannas, Dyz çöküp, dem ursalar, Isa, Hydyr hem Ylýas, Galynmaz, zinde bolmaz, Hut murda bolan köňlüm. Ötgül Pyragy. Goluňa alyp sen dünýä zynatyn, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Pynhan kylma ýagşy-ýaman bar zatyň, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Neýlär sen, köp namart, hata eýledi. Mürewwet kyldylar, seta eýledi. Jem bolup, erenler pata eýledi. Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Umydygär bolma bahyl malyna, Wabeste eýlegil merdiň ýoluna. Jyza berme tutmaz namart goluna, Iliňe bagş eýläp ötgül Pyragy. Diý baryn, erer sen, güftary suhan, Lutf eýle iliňe, kylmagyl pynhan, Diýgeniň dür bolsun, ajap jawydan, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Subhy-şam göwnüni eýlegil handan. Türki. Bulgar, parsy, bolsunlar haýran, Gül bitiren her dem serwi huraman, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Edna bolma, guýuň degse başyňa, Enjümen eýlegil ili daşyňa, Dil hak istäp, Firdöws geler gaşyňa, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Diliň bolsun daýym yzhary güftar, Serefraz sen, bolmaz seriňde azar, Wazzaha eýleýip, gurar sen bazar, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Merhaba anyňda, zeýýennessema, Ferawan iliňe, Köwser aba, Asal dessan bergil, ile merhaba, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Dana men diýip, misginleri unutma, Afzal men diýip, namartlara baş gatma, Erk isteýip, Ajap dessasyň satma, iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Ile ýagma degse, çyk sen söweşe, Görogly dek esräp girgin döwşe. Mundan gaýry fuzun kylma bir işe, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Iliň eýlegil, jahan serferaz, Goluňda götergil, daýym bahrybaz, Kyldygyň çoh işler, barçasyn beýaz, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Bossanyň bitiren Erem nahaly, Mahy-taban roýy jennet mysaly, Syýa zülp, weýýelli, gaşy hilaly, Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Magtymguly, indi goja galyp sen. Ýagşylara her dem hemra bolup sen. Zeberdest ärlerden pata alyp sen. Iliňe bagş eýläp, ötgül Pyragy. Magtymguly Pyragy. Boldum girýan. Ýazygym ýat edip, ýüzüm häk edip, Säher nalyş bilen boldum girýana. Dideden ýaş döküp, synam çäk edip, Telbe dek özümi urdum her ýana. Köňlümi geçirdim jümle jahandan, Ne jahandan, belki, el üzdüm jandan, Hydyrdan, Isadan, Şahymerdandan, Hümmet istäp bakdym suwy asmana. Asmanyň ýüzünden kehkeşan öçdi. Nägehan üç äre nazarym düşdi. Iki ýaşyl geýmiş, bir seft puşdy, Gözüm gördi, tilim gelmez permana. Biri gelip elin göwsüme urdy. Biri bir tyg bilen ýüregim ýardy. Agzyma agzyn goýup biri dem urdy. Diýrler, arzyň diýgil, şahy-merdana. Bular beýle diýgeç, dilim açyldy. Gana-gana meý-muhabbet içildi, Köňlüme ýedi töwir sowal geçildi, Diýdim, rugsat bolsa, gelsin zybana. Iki uzyn ärdir, bir gysga katdyr. Diýdiler, hoş wagtdyr, ýagşy pursatdyr. Sözüň bolsa, sora, diýrler, rugsatdyr. Köňle gelen sözüň getir beýana. Diýdim, gökden agyr, ýerden mert nedir? Derýadan baý nedir, daşdan saht nedir? Otdan ýakyjyrak, buzdan sert nedir? Zäherden ajyrak nedir bu jana? Diýrler, ýaman töhmet, agyr asmandan. Gaharsyz ýagşy söz giňdir jahandan. Mynapygyň köňli sagt senistandan. Ähli kany meňzär bahry-ummana. Jebr etgiji soltan ýakyjy közden. Bahyldan dilemek sowukdyr buzdan. Pakyra jebr etmek zäherdir tuzdan. Öwütdir bu sözler bizden nyşana. Bular beýle diýgeç, ýerimden turdum. Ýöwrüp, elim etegine ýetirdim. Mest boldum, sust boldum, aklym ýitirdim. Gep-kelam tapmadym, galdym haýrana. Diýdiler, üç kişi boldy ussadyň. Daýym dessan bolar, Älemde adyň, Magtymguly, wagtdyr, iste myradyň, Bu syry akmak açar, ýa bir diwana. Magtymguly Pyragy, Ýar çeker. Taňry söýen Muhammediň ymmaty, Bismillä diýip, owal Haky ýar çeker. Bi-imanlar hergiz görmez jenneti, Dowzah içre köp azaby nar çeker. Gam çekip ahyret öýün gazanlar. Hakykaty, şerigaty düzenler, Jepa çekip, Hak ýolunda gezenler, Säher turup, tagatlaryn ir çeker. Adam ogly kyýamat gün bolanda, Müminiň günäsi galmaz teninde. Pul syrat üstünde, heýhat gününde, Sopulary keramatly pir çeker. Ter açylan gyzyl güller solanda, Ezraýyl adamyň janyn alanda, Kyýamat ahyry magşar bolanda, Süýthorlary çilimkeşi nar çeker. Saparkeşler uzak ýoldan gaýdanda, Agyr ýükli şütürlerini haýdanda, Göhert çöküp, ýüki galsa meýdanda, Mazlamasyn hatardaky ner çeker. Meýdan içre baryp, söweş gurulsa, Towusdyryp, arapatlar sürülse, Bir goç ýigit galsa, boýny burulsa, Onuň aryn alp ýürekli şir çeker. Kimse gezer Biribara ýalbaryp, Kimse gezer hakykatdan ýol görüp, Bir biçäre ýat ýoluksa ten urup, Onuň işin raýat gerçek är çeker. Magtymguly, işiň düşse mert bile, Namart batyr bolmaz, jedel şert bile. Duş gelende, hemra bolsaň gurt bile, Her çent bolsa, at üstünde ar çeker. kerwen çykar. Bizem düşdük indi kerwen saraýa, Goşun baglap ýola bu kerwen çykar. Kimse geler zary eýläp haraýa, Idegin ýitirip bir sarwan çykar. Gezseň bu dünýäde çoh höwes eýläp, Dostlar bilen her dem bir meýlis eýläp, Bir gün dem gutarar beýtin ýas eýläp, Salam berip öňden bir zemin çykar. Ýasyňy tutarlar üýşüp köp bende, Hiç kesiň umydy bolmaýar sende. Ak don geýip molla geler her günde, Tekrar eýläp saňa ol Gurhan çykar. Rebbiňi soraýyr soragçy gelip, Sen gidersiň bu panydan aýrylyp, Gardaş-dogan hemme galar zar bolup, Aga-ini naçarlardan hun çykar. Pyragy, şükür edip, köp dessan ýazgyn, Haka galan borjuň deprenmeý üzgün. Byradarym, bäş gün mest bolup gezgin, Bir gün dem gutarar, tenden jan çykar. Magtymguly Pyragy bir nan getirdi. Bir gije ýatyrdym, şa Nagyşbendi. Keremi joş eýläp, bir nan getirdi. Sag elinde gülgün bada şeraby, sol elinde täze bir ýan getirdi. Oýandym ukudan, galdym düýşümden. Haýran galdym diwananyň işinden. Badasyn noş eýläp, gitdim huşumdan, Gam dideden eşki girýan getirdi. Jan huzura geldi, gaýnap joşmadan. Ýüregim möwç urdy, dolup daşmadan, Bir yşarat boldy, aňa duşmadan, Pähm etmedim, janyna arman getirdi. Aňlamadym, boldum yşka hyrydar.